YouTube Mirasım kanaly. Esselamu aleyküm hormatly adamlar. Ýaşullar Päwpälwanyň gurruny vermegim soradylar. Şu Päwpälwanyň gurruny öňüm edipdik bolyn şekilli ýaly däl bolan üçin şunu şekilli ýaly hökümini haýyş edýärler bolsun diýen üçin dinleýijilerim hormatyna şunu şekilli ýalyda gaýtalawam bolsa ýazmagy makul bilip. Päwpälwan Tuşokda doğulan adam tiresi gökçe, kara gökçe. Tuşok ovasında doğulan 1885-nji ýylda doğulan adam kakasyna Jolla diýerler. Ejesini oğul sadap diýerler ejesiniň adyna. Bular 4 doğan bolup durlar. Biri gyýyz doğan, gyýyz altyn kalynlar, oğlan oğlanlar bolup durlardy. Şu hemmesem Päwin özü 1945-nji ýylda dünýeden gaýdypdyr bol insi muhdaýymy gördüm men. Şu bir tas 2 metr boýly adamdy, inçerä adam. Ejem babam bilen dogan oglan bolansoň ejem Päwut kakam diýip gepleýärdi, geplese Päwut kakam diýip gepleýärdi. Şundan şu gurrunlarynyň büyük bir maşgaly ýagdaý bilen bile alynýanlygy şu ejemiň Päwpälwana goly garnaşlyk üçin babam pakyram muň bilen ikisi dogan oglan bolup bile bolup durlar. Niye ikisiler? Onuň babamdan şu gurrunlary eşitip galanlaryna mejemden eşitip kakam dagam kän gören muny şu zatlar onuň hakyky gözü bile gören adamlaryň gurrunundan alınıp ýazylan kitap edibem ýazdym. Çapdan çykdy. Hawa adamlar umuman bir adamlar gözü bile gören adamlar wakalaryny doglanyň ýaş oglanlygynyň daýy bolup durdy. Tuğulemi ol bir özüm bir ağırsyz Allah tarapyn berilen bir güýji bar ekeni şunu bir maşyk ýerine ýetirip türgönleşik bilen ýygy deril türgönleşik bilen gazanylan güýç däl Allah tarapyn berilen ağırsyz güýji bar ekeni. Şu akşam daýy wagtlaryna 2 metr boýu bar ekeni 130 kileden geçýänem agram bar ekeni. Şo güýresinde de hiç garny, hiç sady ýok. Bir nazar kerde yüzünden bir göreňde de bir sypahy görmegi ýigit bolup ýetişipdir. 19 ýaşlaryna karşı töwerekde hiç kim bilen soň töwereginde tejen töwerekde göreşi bilen adam bolmandyr. Şu awyrsyz güýjüne de gaty emelime öwrenipdir. Şu özünden ilki ýaşul adamlar maňa bir zat boljagyny bilipdirler, emeli öwrenipdirler. Şu gara güýjüň daşyndan gaty emelkeş bolup şo boluşuna dogry gören bir sada bir hil týyz päkim adamlar bilen bir hil barlyşykly bir hemme tarap bir mereket otursa da hiç bir dawan tarapdar däl adam bolup ulalany da kim gurrun berse gurrun dinläbilýän ahyryna çenli şolar ýa bir gowy adam bolup halkyň öwren adam bolup ýetişipdir. Bir ulalyp bir 20 ýaşlaryna baranyna bir marda merjen perren tire diýip bir tire bar. Edil goşguy mar goşgu demir ýolunyň sağ tarapynda oturýar ekenler. Şunu Muhadif kolhozy şäheri yakalap oturýany, sotyr. Şo taýda kakamyň 2 tane aýal doganlary bar. Köne öň kasır bizim häzir däl mundan öňkü tasyrda doglan adamlar da garra adamlar şo ýeri mara Muhadif kolhozy düşüpdirler. Täher bir işmeleň bolsa kakam gidýär, bizem ýany öle gidýär. Şu gurrunlar şo taýda da eşitilip onsoň şu merjen perren tiresinden bir barly adam ogly bolup durdy. Adamlar ýüşürip adamlar Mirasım kanaly. men bir Allah zan men bir arzum gowşurdy. Men hawr ogul berdi Allah zan şunun bir höwes edip toý edesim gelýär. Näme edip berdiýseňiz size edip berjek diýipdir. Kim bagşy berýän bolsa näme ol adamlaryma aýdypdyr. Sen bize bir zat edip berjek bolsaň şu zomy pelwan soňky döwürde muň bilen göreşmän baýra gart başlady. Bir etňet daýy adam eken zomy pelwan ile şunu bir göreş şuň bilen bil tutşarýan adam tap ber bize. Şunun Tuşokda Päwpälwan iptäze pelwan oglan ýetişipdir. Şunu gaýrat etdi bize getirip ber. Şundan soň bir göreş görelýär diýipdirler diýär. Olam bu bolýar diýipdir diýär. Onuň şey bunu ýöri törep ýygynyň o wady ýem
demiryollu otlu yürüyer ekeni adamlar demiryol bilen Marağada, Asfalada gidiyor ekenler. Bolsa da bana paytuğunu uğradıktırlar, paytuğun bilen ondan pelvan alt barttırlar, bir neyse onun. Yani zoğumu pelvan ileyen, ağram bir 160 kiloda ağram var ekeni. Boyu da adam bir 1.90 yal boyu var. Zoğumu diyeni, adı değerli, bu yüzüne ayrınıp zoğumu apyıkkanlı üçün zoğumu pelvanını ittirler ona. Sonra bakayonu eline alanı kaptanlığına artık bulayıp taşlayarak emir zoğumu yıkıp ya da yere yönü çekip ayırdığın yere devirip yıkıp yöreken şey edip görün bir görürsün gelsin kaçıya toydan ha bir görüş olman sonra vaka adamların bana çıkmağa yaydanıyorlar. 160 kilo değil yani adam bir halkın içinde bağırım orta selçen adamlar da olur. Hani zaman görüşü bilmeli şey edip yönü görüşmen bayrak alıp diyorum sonra ha şey bir tutturlar. Ay ulu görüş bayağı adamın toyu olursan ulu bayrak koyulacak ha koyacak kulliye de bayrağı var kim çıksa çıksın iptirler oluyor ki zoğum pelvan çıkıp durur adam çıkan hak diye de. O zaman pelvanı çağırıp getiren senler ha zoğum pelvan bilen pelvan görüş yok deyip zarsam kıyırıptır diye. Karat tutlusuptur bulur. Uşak 3 ödek görüşmeli deyip şerti Türkmen görüşünün şerti 3 ödek görüşmek. Ondan iki tutlusuyup durup dururlar olin. Yani zoğumu ön kapı karşısına kendi askermen siltaya bir kaptayla buruyup yıkayamışsın namını olin. Yani şey deyip bir sinircek olup durur ayağının nedir ona adam kolot yer olup durmuşsun nabi. Mercan perren tirazın adamları pelvanları yönü buruyup yıkıp durur. Bu sefer bolmayanı bildirirlerdi diye bana. Ay pelvan dıyızını götür. Ay bir çopanmadak sal. Ay bir ayla, bir çilşirme sal. Deyip ulu goğ edip şuur kömek ediyen kişi olup bana goğ ediptirirler diye. Zoğumamanın ovadaşlar şey kıyırıp durursan diye kolay gelip bunu götürüp yıkayın hıyal ediptir gol kolay rak geliptir gol peyağı. Bunu yukarı kaldırıptır yani. Yoğuştuk bile yerde koyayıptır diye. Götürüptür diye. Şunu yerde koyuptur göreyim bir sallanacaktan günne ol sağan alanı alet adamdan günne son alat geliptir diye. Şey deyip yerde koyuptur görleye yankı zoğumu bollu bayrağını verin deyiptir diye. Bir görüşmeye adayım yok deyiptir diye. Bunun bayrağını veriptirler. Şu bir gedek bile şu zoğum pelvan duruptur. Adamlar hemmek toyun adamlar dargaptır ovadaşları diye. Dargaman otuyormuşsunlar. Adam adalayansa ne yammul ho? Pelvan bir yönü elime düşüyor şey durdumla binem etti. Şu at yönü merak yanına otuyormen kapralarımın her yanına bir sansa dövülür diye. Bu soğuk kasanla dem büyük kalmadı mende diptir diye. Yönü kıyıransam bir hile edip bir emeret çekişi oldum olamadım tersine oldu. Şu hafif yönü sallanacak zaten bunun oğul çağını alıp yerde koyan yere değdiler şu ne ildiysen son alak şu mungulem görüşü adam tapılmadı iptir diye. Men şu olsun da şeyden hiç gep kurun yok mu?